Türkmenistanyň häkimetleri ilaty kosmetiki hyzmatlardan ýüz öwürmäge we daş keşfini has gelişikli etmek islegilerden el çekmäge mejbur etmek üçin görýän köpçülikliň çäreleriň dowamında ýananlardan ýazmaça dilhaty talep edip başladylar. Azatlyk radiosynyň habarçylary soňky ýagdaýlar barada gurrun berýärler. Mary vilayatynyň döwlet edaralarynyň we kärhanalarynyň işgärleri kosmetiki serişdelerini ulanmazlyk, saçlaryny boyamazlyk, manikür etmezlik, dar eşik giymezlik we özüne terenjam bermek üçin goşmaça usullardan peýdalanmazlyk borjy barada dilhaty bermäge mejbur bolýarlar. Mundan başga da dilhatlarda giň köýnek we nagyşly türkmen balagyny giýmek borjy görkezilýär. Şeýlelikde dilhaty beren döwlet edarasynyň işgärleri häkimetleriň talaplaryny ýerine ýetirmegi kepil geçerler we talaplary ilkinji gedek bodun halatynda işden boşadylmagyna razylyk görkezýärler. Dilhaty gören Azatlygyň habarçysynyň sözlerine görä onuň mazmununda talaplary ilkinji gedek bolsam meni öz islegim boýunça işden aýyrmaňyzy haýyş edýärin diýilýär. Talaplaryň berja edilmegini döwlet edaralaryna duýdansyz variant toporlar barlaýar. Hususan da Marynyň mekteplerinde inspektorlaryň arasynda prokuratura we sanitariýa gözegçilik edaralarynyň işgärleri bar. Mektebimizde duýdansyz gelen prokuratura we sanitariýa gözegçilik edaralarynyň işgärleri sapak wagtynda sınıf potowlaryna girip daşky görnüşimizde okuwçylaryň saçlaryny we dyrnaklaryny gözden geçirdiler. Men durmuşa çykan, ýöne başlatgyç dakynmaýaryn, men ýaglysyz ýöreýärin. Şol sebäpli meni surata düşürdiler, jerime saldylar we düzgün bozma üçin indiki gedek işden boşadyljağım barada duýduruş berdiler. Dip adynyň efirde tutulmazlygy şerti bilen gürleşen Marynyň orta mektebiniň mugallimy aýdýar. Başyna ýalyk atylmadyk mugallima üçin mektep müdirine de käýinç berilipdir. Men maşgalamda hatda gaýnenemiň de başyny örtmeýändigine, maňa da ruhsat berýändigini düşündirmäge synançdym. Hemmämiziň häzirki zaman geýimleri geýýändigimizi aýtdym. Maňa muny bahanalama diýip jogap berdiler. Başga milletden bolsaň da başyňy ýapmaly. Bolmasa çağalara ahlaksyzlyk görkezmede üýüňde gal diýdiler. Dip mugallima gurrun berdi. Marynyň mektep mugallimlarynyň sözlerine görä başga bir ýagdaýda inspektorlar mugallimyň saçynda çal saç tapyp ony surata düşüripdir. Mugallima näme etmelidigini soranynda oňa saç boýamagyň köpçülikliň gadagan edilýän wagtynda saçyny renklemek emma gara boýamak maslahat berilipdir. Şeýle hem şol sınıfta 6 okuwçyda renklenen dyrnak anyklanypdyr. Olar hem surata düşürilip enatalary mektebe çağrylypdyr. Munyň bilen bagly okuw bölüm müdirine hem käýinç berilipdir. Geçmişde döwlet işgärleri üçin giň köýnek giýmek, ýagly gatynmak, keşteli balak giýmek talaplary 2018-nji ýylyň may aýynyň başynda ýüze çykypdy. Şol döwürde Azatlyk radiosy daşogdaky orta mektepleriň mugallimlerinden köýnek don we balak ýaly bir meňdeş eşik giýmegiň talap edilýänligini habar berip, şol bir wagtyň özünde de daşogy sebitiniň administrasiýasynda prokuraturynyň mugallimleriň köpçülikliğin ardasy esasynda häkimiň orunbasarynyň öz ýarlyklaryndan aşa peýdalanmagy boýunça deriňew geçirýänligi ma'lum bolupdy. Muňa geçirilen ýygnaklaryň birinde häkimiň zenan orunbasarynyň 2 mugallimy ýenjip olaryň köýneklerini ýyrtanlygy we paýyş sözler bilen söýgenligi sebäp bolupdyr. Habarçylaryň sözlerine görä şu günler köp aýallaryň daşky görnüşine degişli gapma garşylykly talaplar sebäpli köp adam ala sarmak ýagdaýa düşýär. Hususan da saçyň renklenmeginiň gadagan edilýän wagtynda öz tebigi saçy gara bolmadyklar hem saçyny gara boýamaga mejbur edilýär. TV tartasly okuwçylardan biri orta çykaryldy we tutuş sınıfyň öňünde oňa käýinç berildi. Ol öz saçynyň renkiniň tebigydygyny düşündirmäge synançdy. Boýaga bolan allergiýa sebäpli başga renki üýtgedip bilmeýändigini aýtdy. Oňa seýle bolsa basyna ýagly gatyp saçyny ýygnap gezmelidigi aýdyldy. Dip Azatlyk bilen söhbetdeş bolan Marynyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Köpçülikliň barlyklary bilen baglanşykly mektep müdirleri, mugallimler bilen gyssagly ýygnak geçirýärler. Mundan beýlek mugallimlerden giýim talaplaryny berja etmek, make-updan we manikürden saklanmak şeýle hem adaty mektep eşiklerini giýmek we okuwçylaryň daşky görnüşine gözegçilik etmek talap edilýär. Mundan başga da mugallimlerden enatalary bilen ýygnaklary ýygyderli geçirmek, hem olardan çağalarynyň daşky görnüşine bolan talaplary ýerine ýetirmek talap edilýär. Mektep okuwçylarynyň köýnekleri bir meňdeş görnüşde tikilmeli we köýnekleri tikmek işi bir ýerde köpçülikliň amala aşyrylmaly.
Türkmenistanda ilatyň daşky görnüşine bolan gödökçülük 3 hepde mundan öň botoksyn we dodaklaryň çiğşirilmeginiň gadagan edilmegi bilen başlanypdy. Soňra gadagançylyk ähli kosmetiki hyzmatlara degişli bolupdy. Şu günler döwlet edaralaryna we okuw jaýlarynda dinanlaryň tebiği gözelliginiň wagyz netigaty alınıp barlar. Bu ýagdaýda ýurtda köp gözellik salonlary işini betetmäge mejbur boldy. Bu aralykda ustalar gazanç çeşmesini ýitirip gyzlyn işlemäge mejbur boldy we ýydarlamalara sedebar edildi. Saç kesmek we renklemek şeýle hem manikür etmek bilen gazanç edýärdim. Gadaganlykdan soň işsiz galdym. Müşterilerime öýde hyzmat edip başladym. Öýde işe başlanymyň ikinji gününde bir gyzyň saçyny boýap durdum. Şol pursatda polisiýa geldi. Olar meniň ähli gurallarymy elimden alyp gitdi. Özümüň polisiýa bölümine barmagymy talap etdi. Dip maraly delilek gurrun berdi. Türkmenistanyň Häkimetler İçeri işler ministrliginiň ýol başçylygy çalışandan soň başlanan bu ilaty berk gödökçülük şol sandy gözellige gadaganlyk barada resmi düşündürüş bermeýärler. Azatlyň Aşgabatdaky çeşmeleriniň birine görä köpler gözellik hyzmatlaryny gerdilen gadaganlygy ýurdun täze prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň konserwativ garaýşlary bilen baglaşdyrýarlar. Häzirki wagtda munyň sebebi Serdaryň maşgaly babatynda ýygygalyk garaýşlary we emansipasiýanyň islendik görnüşlerine çydamsızlygy bilen baglaşdyrýarlar diýip çeşmeýdär. Azatlyk radiosyna bolup geçýän ýagdaýlar barada Türkmenistanyň resmiýetlerinden resmi taýdan düşündürüş almak başartmady.